Gepleýär Adatlyk Radiosu. Adatlyk Radiosu Türkmenistanda tatu çekýän ustalaryň ýygyrlanýandygy barada habar bereninden bir hepde soň hökümetçi Arzu News neşri tatuировкanyň ziýanlary barada makala çap etdi. Bu makala 7-nji ýylda neşriň web saytynda ýerleşdirildi. Ähli ýurtlaryň lukmanlary tatuировкanyň biziň saglygymyza düzedip bolmajak ziýan ýetirip biljekdigini we hatda ölüme sebäp bolup biljekdigini ýygyderli aýdýarlar diýip neşri ýazýar. Makalanyň awtory adamlar bedenine tatuировка çekdirende organizma hepatit C infeksiýasynyň ýokuşup biljekdigini öňe sürýär. Makalada WIC infeksiýasy agdalmandyr. Türkmenistanyň resmi maglumatlarynda bu infeksiýanyň ýurtda adatça ýokdugy aýdylýar. Tatu çekmek üçin ulanylýan siýada ziýanly maddalaryň bardygy aýdylyp, olaryň allergiýa, derde rak keseline we içerki organlaryň zaýlanmagyna sebäp bolup biljekdigi öňe sürülýär. Şeýle-de maglumatda tatuировка garşy çykýanlar tarapyndan iň ýaýran suwutnama getirilýär. Siz özüňizi garran wagtyňyzda tatuировкaly göz getirip bilýäňizmi? Ol hemişelik çekilýär ahirin. Awtor bu proseduranyň agyrlydygyny we tebii detallaryny öňe sürüp, okuýjulary gorkutmaga synanyşypdyr. Çekilen surat tutuşlugyny açyk ýara bolýar we ol 2 hepdeden bir näçe aýa çenli aralykda bitýär diýilip makalada aýdylýar. Şeýle-de jurnalist iş berjileriň aglabasynyň tatuировкaly işgärleri işe almaýandygyny hem duýdurýar. Galyberse-de makalada tatuировка çekmegiň şeriatyň kada kanunlaryna gawat gelmeýändigi hem bellenilýär. Ruhunyň mukaddes ýerini suratlar bilen bezeýän adam näletlener. Şeýle iş üçin pul almagy hetdeden adam ogry hasaplanýar diýip awtor ýazýar. Geçen hepde Adatlyk Radiosu Aşgabatda sertaraşlaryň dyrnak bejermek we tatu çekmek ýaly gözellik hyzmatlaryny teklip edýänleriň ýygyrlanyp başlanandygy sebäpli olaryň köpçülikleýin ýarym gizlin öýlerde işläp başlandygyny habar berdi.